Ansanırmışınlaki esası vacip vakalar hemişe halkın öz bolşu däp desturlary bilen koşturulup gelinýär. Asarlar dowamyna ada döwrülüp giden şol däp desturlary da bolsa halkın ruhy ýaşap ata-babalarymyz bilen canly gatnaşyp saklanýar. Olaň toplany ruhy mirasy nesilden nesile geçýär. Miras kalan şol uruh hem medeni baýlyklary bugün ýene halkyň özüne täzeden gaýtaryp bermek bilen nesilleň arasyny baglanşdyrýan zanjyr hökmüne hyzmat etmekle özümiziň mukaddes döredijlik borjumyz diýip bilýär. Biz şol däp desturlary babatdaky ilkinji söhbetimizi insanyň dünýä ilme bilen baglanşykly bolan desturdan başlamakçy bolýar. Gelincan, çağan, göbeğini keseyin. Keseyin mi? Keseyin. Çağan göbeğini keseyin mi? Keseyin. Anha gelin oğlum, tüvelemi 10 kısımım ağa. Özüňem sagaman iyile birikdir. Bargydım bu uşga. Hudaýdan bile ýigit berdi. Orin. YouTube Mirasın kanalı. Oğlunyň öňünde atanyň 7 borjy bardyr. Birincisi çağa dünýäýinden soň çağa münasip at takmak. İkincisi adan aýtdyrmak, jaş ýerine getmek. Üçüncüsi hünnet etdirmek, dördüncüsi toga döwletmek. Beşincisi hünär öwretmek. Altıncısı öýürmek. Yedincisi öýün aýyrmak, öý gurup bermek. Ine ýigitler çağlaryňyzyň öňünde şeýle borçlaryňyz bar. Oğul hökmünde bolsa ataňyzyň öňünde 40 sany berýäňiz bar. Ay tüveleme. Hani men size häzir bu uşluňyzy bereyim, tüveleme. Ýaşydyň bolsun. Ay tüveleme. Hani häzir. Anal wakajan. Awol mere. Ene muratjan bir de sana. Şirinme. Köşüklü. Awol mere. Ay tüveleme. Tüveleme.
Bizim aslında sen doğru edipsin. Gerek bolsa sanlıklarım döktürmeli, yüpem atmalı, diplomam attırmalı. Qara çağı doğrayan inan tüsündürmeliler. Yani Hudaýa şükür Bayram Sultan kiýan horlanmaly. Muň ýaly ýagdaýda esasat aldyramazlyk. Ilki bilen öýüň golaýyndaky beli adama habar ýetirmeli. Onsoň suwuňy legeniň taýyna bermeli. Könüllerimizde nakıl var. Yedar kama çekmesimim yerden götürene çekerin deyilen. Göbeğinin tesiri ören uli. Her birinin 3 çağan göbeğini kesmek borcu var. Çağa bolanmadyny 12 süňüniň awatdyna göz ýetirmeli. Soňra ýyly suwuy boňsoň, garnyň üstünden bir tutum alyp, aşagyndan ýokarsydan ýüpek bilen berip döwmeli. 3 gelek atyar alyp, onsoň ikdaňynyň arasyndan kesmeli. Soň ýagjaga çalyp ak pekil jamaatadolar izetiniň ýanyna ýatyrmaly. Çağan ýollaşy aýrylýança, çağa izetiniň ýanyna hukman bolmaly. Ýoksa çağanyň şikestli bolmak Şulatları hükman edýärleri gaý. Neşeýle bolýar. Şu zatları yer edip, inenin hem ýagdaýyny gowdugyny bilip ruhsat alandan soň öýüňe gaýdaýsaň da bor. Ýoksa gerek bolsa çağa dogran inenin ýanyna hukman bir gece ýataýmaly. Soňun bir hepdelep günne bir gece habar almaly. 7 günden soň bäwe goja dolap ähtibarda çağan eline berip 7 gafa aýlamaly. 40 günden soň bolsa aýagyň üstünde oturdyp, çyk üstünden suw akydyp, çağany suwa düşürmeli. Ana onsoň şu zatlar eden soň çağalyny çiýleden çykar. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Assalamu Wa alaykum. alaykum assalam. Wa alaykum assalam. Soýumyz gutly bolsun adamlar. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Soýum gutly bolsun. Ýaşy büýün bolsun. Aýdanyňyz bolsun. Hani girin. Gelin geçiverin. Wa alaykum assalam. Geçin. Giriyor. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Aman Wa bolun. alaykum assalam. Geçiverin. Salam. Salam ey. Amanlyň gelinde Salam, geçýär ey. rutlu bolsun. Ýaşy diýmiyor. Mergen ağa. Dedim oğlanlar gelinlerle maslahatlaşıp anın dünýäýinden soň ýöňem Hudaýdan oğul aldyk diläp görenmizden soň adyna Zumamrak goýaýdy. Şu ölemde. Adyny ýa bolsun, bolaýypdyr. Muradyňyzyň hem hatyl bolmagy bolsun. Amin. Adana maýtyralip hümmet ağaň elinden oğlany ýebereýin. Gatwa edipsiňiz. Adan näçe týid okulda şonça da gowy. Adanyny Hudaýyň birligi, Muhammed peýgamberimiziň bolsa oň iň ýagşy görýän peýgamberdigi. Her birimiziň hem oň bennet sygynmalygymyz bar daýdylýar.
Oğlum. Ata-babalarymyz çağa terbiyetine ören uly ähmiýet berdiler. Şeýle bir tymsal aýdylýar. Bir benne her wagtyr bir tulum toşap satar eken. Bir gedek göli bir bezzat oglan tulumy deşip ötägdir. Anan soň satygyçy çağan kimin gidegini bilip, olaň öýlerine bar. Ha. Oglanyň kakatam toşowyň bazarda çykarýan bakatynam, tulumyň bakatynam töläp, ötünç dorap, ýanky mihmany atardylar. Öýeti mihmany ataryp, aýalyny ýanyna çağırdylar. Bu nähil beýle bolýar. Men üçin bizim oglumyz beýle hata işedipdir diýip bolar kän kelle döwýär. Bütün geçen wakalary ýatlaýarlar. Ahire aýaly şu oglum göwrämde käbir gedek men ýolda barýakam. Bir owodun hogluýyň telerinden sallanyşyp duran bizim salkymlaryny gördüm. Şondan eýetinden sonra men bir-iki dänen agdyma sallym diýdi. Ana şeýlelikde adamlar wakaň ebäbinem şondan görýärler. Şu zatlardan uğur alsak çağı terbiyeti şinnol enetinin göwretini kä başlamaz. Esselamu aleyküm. Wa aleykümesselam ve esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Ve aleykümesselam. Esselamu aleyküm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قام الصلاة قد قام الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم كل برغي مبارك والغي انت خير الله اكبر قتل والهم مبارك والهم ياسين والهم محمد والهم Ay berekellah. Böyle. Berekellah Urazan. Umut özün gele etsin. Tas ýatdanam çykan ekeni. Taňry ýalkasyn Urazan. Bile yalkasın. Efes ağa. Ogul yaşım uzun olsun. Sağ ol koç. Görýäňiz adamlar ýigitlerin hormatyny şinni çağı gunnawda ataýygyny eteşdirilýär. Atyň türkmenine kadirasam ýöne ýere däller. Ahıl tekatynyň taýsızlygy dünýä ýene beýle at bilen ýigitiň bagyny bağdaşanlaryndadyr. Oğlum bollu diýip gelinin geldi diýlenine. Hakay diýär.
okuda atamız şey deyip, hiç zat içmeyen suğun sızanından sızmanı boğuy. At yemeyen otun biteninden bitmeni boğuy. Aten etinin diyenini etmeyen, olary sıyılamayan oğlun doğanından doğmanı boğuy. Mihman gelmeyen öyün bolondan bolmanı boğuy. I